Aşgabatyň çoğunludaky ýokunç keselleri hastahanasynda saglyk barlygyndan geçýän näsaglaryň ganynda näwelli wirusyň bar bolmagy mümkin diýilip, olar gaýtadan barlygdan geçmäge ýa-da para bermäge mejbur edilýärler diýip Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan türkmensanly Zenan aýtdy. Men barlygdan geçmek üçin çoğunludaky keselhana bardym. Damardan ganymy aldylar we adresimi, at we familiýamy hem ýazyp aldylar. Aradan 2 gün geçen soň meni keselhana çağırdylar we ganynda näwelli virus bar bolaýmasa gaýtadan gan tawşyrmaly ýa-da biz ganynda virus bar diýip ýazarys diýdiler. Men nähili virusdygyny soranymda maňa täsin we şahsiýetini kemsidici soraglary berip başladylar diýip anonim şertde söhbetdeş bolan Aşgabatly Zenan 6-njy maýda gürrüň berdi. Zenan hastahananyň saglyk işärleriniň özüne durmuşa çykdyňmy, kim bilen gezdiň, kim bilen ýatyp turdyň, äriň barmy, äriň başgasy bilen gezýärmi ýa-da seniň gezýäniň barmy diýen soraglary berendigini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirýär. Bu zatlar meniň öz şahsy durmuşyma değişli. Men bu barada hiç kime maglumat bermäge borçly bolmasam-da saglyk işärleri kemsidici häňde soraglary bermegi dowam etdirýärler. Olar wirusyň nämedigini anyk aýtmaýarlar. Meniň öňkü barlyklarymda hiç ili virus ýokdy diýseň-de dinlemeýärler. Bu virus diýişini bejerdeninde de geçip bilýär diýärler. Soňra da olar biz polisiýa bölümine habar bermeli bolarys. Siziň ähli maşgalaňyzda barlyklary geçirmeli bolýarys. Tutuş maşgalaňyz polisiýada hataba alınır diýip adamlary gorkudýarlar. Aýal gyýdlaryň köpüsi özlerinde ýok virus bar ýaly bolup görkezilmeginden we özlerine gep gelmeginden çekinip ilki gaýta-gaýta gan barlygyndan geçýärler. Ýöne gan barlygynyň netijesi ütgemeýär we olar ahir soňy para bermäge mejbur bolýarlar diýip Aşgabatly Zenan aýtdy. Ol şuňa meňdeş ýagdaý özi ýaly başgada ençeme denanyň başdan geçirendigini we bu ýagdaýyň indi ençeme ýyl bäri dowam edýändigini hem bellidi. Hastahana işärleriniň para almak ýa-da gan tawşyrdyp keselhana gaýta-gaýta tölek töletmek üçin döreden emeli bökdönçliklerinden sypmak üçin denanlar 250-500 manat aralygynda para berýärler. Para beren madyňa ganyň arasady we hiç ili virusyň ýokdugy baradaky resmi namany berýärler. Para bermekden ýüzegren käbir denanlar çoğunluğynyň hastahanasyndan berilen netijeleri vilayetlerdaky ýokunç keselleri merkezlerine alyp gidýärler. Şol ýerde gaýtadan barladyp ganynda hiç ili virusyň ýokdugyny anyklaýarlar diýip Aşgabatly Zenan sözünü jemledi. Azatlyk radiosy ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusynda çoğunludaky ýokunç keselleri hastahanasy bilen habarlaşanda bu maglumatlary ne tasdikladyp ne de inkar etdirip bildi. Şeýle-de bu barada Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we Derman Senaty ministrliginden hem kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň paýtagtynda we vilayetlerinde täze keselhanalaryň şol sanda anyklaýyş merkezleriniň onlarçasynyň gurulandygy habar berilýär. Türkmen häkimetleri bu saglyk merkezlerinde raýatlaryň saglygyny bejertmek üçin halkara ülüňlerine laýyk şertleriň döredilendigini aýdýarlar. Şol bir wagtda da Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan türkmensanlaryň ençemesi täze gurulýan deshalaryň talaba laýyk bejergi berip bilmeýändigine, şol sanda saglyk işärleriniň käbirleriniň dürli bahanalary bilen raýatlardan para alýandygyny ýa-da olary para bermäge mejbur edýändigini aýdýarlar. Geçen ýylyň iýun aýynyň ahirinde Daşoz vilayetindaky saglyk öýleriniň işärleriniň çağasy mektebe başlajak enatalardan 200 manat möçöründe para talap edýändigi ma'lum boldy. Bu parany bermedik enatalaryň çağalar üçin saglyk kepilnamalarynyň öz wagtynda berilmeýändigini Azatlygyň bu vilayetdaky çeşmeleri gurrun berdiler. Aşgabatyň Saparmurat Niýazow adynaky hastahanasynyň böwrek keselleri bölüminde geregiçe para berip bilmedik näsaglaryň haly bilen gyzyklanýan Lukman ýok diýip özüniň aýal keseli uğrundan operasiýa bolandygyny aýdýan aýal 2018-nji ýylyň aprelinde gurrun berdi. Ýurtda geçirilen hökümet maslahatlarynda käbir ministrlikleriň, pudak edaralarynyň we vilayet häkimlikleriniň aýry-aýry işgärleriniň parahorluk edýändikleri wagtal boyun alynsa-da parahorlugyň möçüre aýplamalaryň näme esaslanýandygy we munyň öňüni almak üçin görülýän çäreler barada takyk maglumat berilmeýär. Global töwekkülçilik boýunça geňişdarlyk hyzmatlaryny hödürleýän The Risk Advisory Group kompaniýasynyň geçen aý ýaýradan korrupsiýa päsgelçilikleri 2019 adly soň hasabatyna görä Türkmenistan dünýäde korrupsiýanyň döredýän päsgelçilikleri boýunça hemde ýurt içindäki korrupsiýa maglumatlarynyň el ýetersizligi babatda dünýäde 1-nji orunda durýar.